31-nji ýanwarda Marynyň bayramaly trabynyň ilaty häkimetleriň sebitiň esasy bazarynyň ýapylmagy sebäpli çölde esaslandyrylan emeli suwdan okudyny daratmak finansyklaryna garşy çykyp uly ýoluň hereketini böwütledi. Bu raýatlaryň barha ýitileşen ykdysady çökündüň arasynda häkimetleriň girdiýän dowamly çäklendirmelerine garşy geçiren nägilelikli protestlarynyň ýene biri boldy. Bu ağırlıkta häkimetler howpsuzlyk gullukları bilen birlikde yerli ýaşululary we mollolary hem çekip raýatlaryň hökümet garşy çykyşlarynyň öňüne almagy finansiýarlar. Gepin gerdisine Türkmen häkimetleriniň ýurtda koronawirusyň eki hadisasynyň hem resmi hasaba alynmandygy baradaky öňe sürmeleri bilen birlikde durly çäklendiriji düzünleri girdiýändigini, sol sanda bazarlaryň, dukanlaryň hem isini çäklendirýändigini, munyň bilen baglylykda hususy telekeçileriň çekýän ziýanynyň öwüdini dolmaýandygyny, raýatlara ygtybarly alternatiwalary hem hudurlamaýandygyny belleýär. 16-njy ýanwarda bayram alynyň esasy bazary ýapylandan soň, onuň ertesi güni söwdegärler medeniýet ýolunyň ornunaky açyk çöllük bir meýdanyny emeli bir bazary esaslandyrdylar. Aradan 2 hepde töweregi wagt geçenden soň, ýagny 31-nji ýanwarda häkimligiň işgärleri polisiýa bilen gelip onlarça söwdegär we aljeýny bir ýerden zor bilen dargatjak boldular. Dip bu ýagdaýlara saýat bolan yerli ýaşaýjylaryň biri 1 fevralda habarçymyza gurrun berdi. Howpsuzlyk aladalar sebäpli atlandyrylmasadygyny soran söhbetişimiz adamlaryň häkimetleriň bu hereketine garşy çykandygyny hem belledi. Adamlar boyun bolmakdan ýüze gurdular. Söwdegärler destine harytlary bilen gatnawly medeniýet ýoluny böwürtlediler. Olaryň arasynda göze görünüp duran lider bolmasa da adamlar jebs surdular we emeli bazary ýapdyrmajakdyklaryny aýtdylar. Dip bu wakalaryň saýady gurrun berdi. Ol mundan soň yerli häkimligiň işgärleriniň odolky haýbatly çykyşlaryny derek protestçilary köşüşdirmäge tinansandyklaryny nyktady. Häkimligiň işgäri fevralyň başky günlerini esasy bazar açylar. Biz size şu hoş habary ýetirmek üçin gelipdik. Sizni ol yere dolanyp bilersiňiz. Bir ýerden gaýdyň diýip adamlary köşeşdirjek boldy. Emma görnüşinden adamlaryny häkimetleriň sözlerine we wadalaryna ananmagyny behetdiler. Olar häkimetleri açyk tanqytlap ýerlerinden butnamajagyny, diňe bazaryň gaýtadan açylmagyna göz ýetiren halatyny bu ýerden gitjekdiklerini aýtdylar. Diýip söhbetleşimiz belledi. Ol mundan soň häkimligiň işgäriniň bolar bu günnükçe suwdaňyzy uly ýoldan çetde dowam ettiriň, ýöne soňu bilen esasy bazara dolanyň diýip bu sebiti terk edendigini we netijede adamlaryň hem ýoldan çekilendigini sözüne goşdy. Türkmen mediasynda beýan edilmedik bu protest barada Marynyň we Bayram Alynyň degişli häkimliklerinden şeýle-de kanun goraýjy edarlaryndan hem maglumat ýa düşündürs almak başartmady. Bellesek bu Türkmen raýatlarynyň ýitileşýän mali çökünnüginiň şeýle-de ady gytçylygynyň we gymmatçylygynyň arasynda Türkmen hökümetine garşy geçiren açyk protest şäherleriniň ýene biri boldy. Mundan öň azatlyk ýylady arasynda öz-özünden dören nägilelikli çykyşlar ýaşaýjylaryň sebit we etrap häkimliklerine köpçüliklen ýüzlenmeleri barada habar beripdi. Nägilelik hereketleri häkimetleriň ýagdaýy düzetmek wadalary ýa-da az mukdarda un we çörek paýlamak ýaly hereketleri bilen tamamlanypdy. Emma soňky günlerde häkimetleriň resmi derejede ilatyň internetdäki durly maglumat çeşmelerini berk çäklendirmek tagallalary bilen birlikde resmiler yerli ýaşululary we mollolary hem propaganda wagt işlerine çekip hususan da ýaşlary hökümet garşy çykyşlary tomasy etmediligi şeýle-de birigini şugullamaga iteklap başladylar. Dünýäniň iň bir ýapyk we repressiw ýurdu hasaplanýan Türkmenistanyň bu ugrdaky zorlukly çäherlerini Gazagstanda ilatyň ýalňyç bahalarynyň ýokurlanmagyna garşy protest geçirip, munyň soňy zorluk bilen utgaşmagyndan soň hasam güýçlendirendigine meňzeýär. Türkmenistandaky ýagdaýlary içkinden izarlayan Pragada ýaşaýan ýazyjy Hudaýberdi Hally Türkmen häkimetläriniň soňky hereketlerini nazarda tutup, Türkmen rejiminiň ilatyň indi öz nägileliklerini açyk beýan edip başlamagyndan hem alada galýandygyny aýtdy. Marda bolan närazilik hereketleri ol çötenliğin ýagdaýy däl. Şonuň bilen birlikde ony kimdir bir Gurandyr diýibim bolmaz. Sebäbi soňsuz gadagançylyk, ummasyz köp şäklendirmeler, boş wadalar milleti şeýle herekete alyp barýar. Ýagny häzirki siýasat milletin etinden ötüp süňüne ýetdi.
şol adamlarym garşylyga çykýarlar, öz protestlerini bildirýärler. Türkmen häkimetleri we media teristleri ýurtdaky ykdysady krizisi munyň bilen baglylykda ýylatyň näýilikli çykyşlary barada maglumat bermeýärler. Munyň deregine ýurtda adyk bolşulugynyň döredilendигini inandyrmagy finansiýarlar we prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň sagtyt kulturynyň propagandasyny güýçlendirýärler. Hökümetiň halkyň zerurlyklaryna göz yummagy ýylatyň aglaby böleginiň ýaşaýyş derejesiniň pete gaçmagyna sebäp boldy. Azatlyň habarçylarynyň habar berýäli öýsüzleriň, dilekçileriň sany köpelýär, jenaýatçylyk artýar, adamlaryň imlägini satýan we zatlaryny iýmiti çalışýan halatlary has köp duş gelýär.